Türkmenistan tutsaklar için yeni bir günah geçiş ıglan etdi. Bu gezek 514 adam boşadıldı. Amnistiya 20 aprelde ıglan edilenden soň Azatlyk radiosuna 15 ýyl höküm sürüp Martda prezidentlikden çekilen Gurban Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçen döwründe tutsak edilen birnäçe adamyň ykbaly ma'lum boldy. Milli Howpsuzlyk ministriniň öňkü orunbasary Baýjaew döwletgeldi türmede aradan çykypdyr. Bu arada 24 aprelde Azatlyň Aşgabatdaky ygtybarly çeşmeti habar berdi. Baýjaew 2007-nji ýyldan bäri tutsaklykda saklanýardy. Ol Gurban Berdimuhammedow häkimet başyna geçenden soň derrew tutsak edilipdi. Tutsaga 15 ýyl hossarlary bilen duşuşmaga ruhsat berilmedi. Bu arada 24 aprelde Azatlyň Aşgabatdaky ygtybarly çeşmeti habar berdi. Onuň sözlerine görä Baýjaew 2007-nji ýyldan bäri tutsaklykda saklanýardy. Ol Gurban Berdimuhammedow häkimet başyna geçenden soň destina tutsak edilipdi. Tutsaga 15 ýyllap hossarlary bilen duşuşmaga ruhsat berilmedi. Baýjaew mart aýynda ýogulypdyr, emma onuň maşgalatyna ýaňy ýakyn habar berilipdir. Ol 50 ýaşyndady. Baýjaewyň maşgalaty Aşgabatda ýaşaýar. Adynyň efirde tutulmazlygy şerti bilen görülen çeşme ýadyňyzda bolsa entek gozalky prezident Sapar Murat Niýazow ony wezipä belläninde oňa murty barada belli edipdi. Soň ol murtyny sygyrmaly bolupdy diýip gurrun berdi. Çeşmeler öňkü prezident Gurban Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelenden soň azatlykdan mahrum edilen ýene bir öňkü ýokary wezipeli şahsiýetiň ykbaly barada habar berýärler. Häzirki günä geçişde öň Türkmenistanyň medeniýet ministri we Ahal vilayatynyň häkimi bolan Eneway Ataýew türmeden boşadyldy. Ol 15 ýylyny tutsaklykda geçirdi. Ataýew Gurban Berdimuhammedowyň prezidentliginiň başynda destina tutsak edilen ilkinjileriň biri boldy. Ol 2007-nji ýylyň iýun aýynyň başynda öz edara otogunda tutsak edilipdi we onuň hatda garyndaşlaryny görmäge wagty bolmady. Versiýalaryň birine görä Ataýew Berdimuhammedowyň şahsy aralmagynyň pidasy boldy. 2002-nji 2004-nji ýyllarda Ataýew häkim Berdimuhammedow bolsa minister bolan wagtynda olaryň arasynda haýsydyr bir düşünşmezlik döräpdir. Berdimuhammedow Göktepe'de özü üçin yer sorapdyr. Jaý gurmak isledi diýilýär. Ataýew bolsa muny reddedipdir. Diýip çeşme özüne ma'lum bolan maglumatlary gurrun berýär. Azatlyk gurrunu giden bu ýagdaýyň jekme-jekliklerini resmi taýdan tasdiklap bilmedi. Çeşmelere görä Eneway Ataýew 21-nji ýa-da 22-nji aprelde tutsaklykdan öýüne goýberilipdir. Şondan bäri Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri onuň jaýynyň howlusynda nowatçylyk edýärler we hiç kime barmaga ruhsat bermeýärler. Goňşulary onuň ýanyna baryp görmäge synançdylar. Boşadylmagy bilen gutlajak boldular, ýöne hiç kimi goýbermediler. Diýip çeşme gurrun berdi. Uzak möhletli azatlykdan mahrum edilen öňkü ýokary wezipeli adamlaryň ykbaly prezidentin yglan eden günä geçişiniň ýygyny belli boldy. Geçen aýda Kakatyryň ornuna geçen prezident Serdar Berdimuhammedow 22-nji aprelde musulmanlaryň Remezan aýynyň Gadyr gecesi münasibetli 514 tutsagy boşatmak baradaky karara gol çekipdi. Gyýtga resmi beýanatda amnistiýa edilen adamlaryň eden işlerine tüýt ýürekden toba edenligi aýdylýar. Türmelerden boşadylan tutsaklaryň sanawlary şu gezek hem çap edilmedi. Prezident Serdar Berdimuhammedow günä geçişligi yglan edip, biz günä geçmek çäresini geçirmek bilen eden etmişlerine ökünüp toba gelen adamlara öz günälerini halal zehmeti bilen ýuwup ýurdumyzyň ötüşine işçen gatnaşmaklary üçin mümkinçilik döredýäris diýip hökümet maslahatynda aýtdy. Türkmenistanda günä geçişleri ýylda birnäçe gezek yglan edilýär. Prezident dürli bayramçylyklara hem döwlet senelerine gabat köp bolmadyk tutsaklar üçin günä geçiş yglan edýär. Bu günä geçişlere prezidentin öz awraýyny ýokarlandyrmagyň usullaryndan biri hökmünde hem seredilýär. Synçylar Türkmenistanyň türmelerinde aşy köp adamyň saklanýanlygyna ünse çekerler. Türmelerdäki ýagdaýlary öwrenýän Halkara merkeziniň habaryna görä, ýylatyň her 100 000 adamyna görä tutsaklaryň sany boýunça Türkmenistan Birleşen Ştatlar we Salvadordan soň dünýäde 3-nji ýerde durýar. Bu maglumatlara görä 2017-nji ýylyň ahirine çenli türkmen türmelerinde her 100 000 adama 552 tutsak bardy we olaryň umumy sany 30 452 adamdan ibaratdy. Munun başga-da Türkmenistanda tutsakxanalarda azatlykdan mahrum edilen adamlaryň direksiz ýitirim bolýan ýagdaýlary bar. Olary diýeri görkezdiň atly halkara kampaniýasyna görä Türkmenistanyň türmelerinde ýüzlerçe adam ýitirim bolupdyr we olaryň 120-den gowragy barada jekme-jek maglumat hasap alınıpdyr. Ýitirim bolanlaryň sany onda syýasy opozisiýa we korrupsiýa aýplamalary bilen tutsak edilen tanymal adamlar şeýle-de öňkü ýokary wezipeli resmiler bar.
Rus prezidenti Vladimir Putin halkara jemgyýetçiliginiň Rus basywalyjy güýçleriniň Ukraina garşy agresiýasyny ýazgyrmagynyň arasynda Russiýanyň we Türkmenistanyň bilelikdäki tagyrlarlar arkaly özara strategik hyzmatdaşlygy mundan beýlekde puhtalandyrjakdygyny ynanýandygyny aýtdy. Bu barada Putin özüniň türkmen kärdeşine iki ýurduň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk hakynda şertnama gol çekilmeginiň 20 ýyllygy münasibetli ýolan hatynda bellädi. Bilermenler Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasy sebäpli galan dünýäden barha üzgünleşdirilmegi bilen munyň Türkmenistany öz täsirini dolamak ugrundaky bir işaret bolandygyny aýdarlar. 23 aprelde Kremlin resmi web saytynda çap bolan beýanatda 2002-nji ýylda baglasylan bu ulalysyň iki taraplyň gatnaşyklary hil taýdan hasty üstürmek hemde köp ugrlarda hyzmatdaşlyk etmek üçin şertleri döredendigi bellenilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow hem munyň bilen baglylykda Putin'e ýolan hatynda bu şertnamanyň iki ýurduň arasyndaky dürli, şol tanda siýasy diplomatik we sowda ykdysady ugrulary boýunça hyzmatdaşlygy mundan beýlekde puhtalandyrmagy we giňeltmäge ýardym etjekdigine ynanýandygyny aýtdy. İki prezidentiň arasyndaky soňky hatalyşygy Russiýanyň 24 fevralda Ukraina itaatsyz çözmegi netijesinde Moskwanyň halkara jemgyýetçiligi tarapyndan ýiti ýazgyrylmagyny, şol tanda dürli sanksiýalar arkaly galan dünýäden barha üzgünleşdirilmegine gabat geldi. Resmi Aşgabat welin häzire çelni Ukrainadaky urus barada kelamagy söz aýtmaýar. BMG-de Russiýanyň agresiýasyna garşy tet birleşiklere hem gatnaşmaýar. Şol bir wagtda resmi we ýarym resmi türkmen nisirlerinde Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk barada tarifleýici makalalar çap bolýar. Galy bertede ýokary derejeli Rus resmiýetleri hem Türkmenistana tapar edip, şol tanda özara siýasy we sowda hyzmatdaşlygy üstürmegi maslagy edýärler. 24 aprelde Russiýanyň Tataristan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow Türkmen bedewiniň milli bayramyna gabat Aşgabady tapar edip, prezident Berdimuhammedow bilen gepleşikler geçirdi. Minnixanow galan meseleleri bilen birlikde Aşgabadda geçmeli Merkezi Aziýa we Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky parlamentary foruma görülen taýýarlyklary hem maslahat edipdir. Halkara tinçiler Russiýanyň Ukraina hüjüm etmeginden soň Russiýanyň uly täsiri bolan şeýle de Moskwanyň arka howlusy hasaplanan Merkezi Aziýanyň käbir döwletleriniň Kremliň täsirinden çykmak ugrunda käbir işaratlary görkezýändigine, Türkmenistanyň bolsa tersine Russiýa bilen ýakynlaşmagy ymtylýandygyny ünsüt çekýärler. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Brüs Panyer, Türkmenistanyň daşarky dünýäden üzgünleşmek boýunça 10 ýylyň dowamında alyp baran siýasatynyň netijesinde Russiýany arka tutunmakdan başga çykylgysynyň galmandygyny belleýär. We know that Turkmenistan's economy is in bad shape, and we know that they need to do something. Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýynyň juda gözgüýni dony bilýäris. Häkimetler muňa hökman bir çykylgy tapmaly bolarlar. Emma Aşgabat munyň üçin kime ýüz tutup biler? Bir ýol bu Hytaý. Emma Pekiniň Türkmenistana ýam köp sermaýe ýatyran sebäpli goşmaça çykdyjy etjekdigini çaklamaýaryn. Günwatar hem Türkmenistana adam hukuklarynyň kemsedilýänligi sebäpli Aşgabat bilen düýpli gatnaşyklary gurmakdan saklanýar. Bu ýagdaýlarda Türkmenistanyň Russiýa ýüz tutmakdan başga kän bir çykylgysy hem ýok. There's really not many choices for Turkmenistan. Dip Panyer 25 aprelde azatlyga gurrun berdi. Ol Moskwanyň muny hoş niýetlikden dälde, eýse Türkmenistany öz täsirine hasym köp salmak üçin amal edýändigini ýanyktady. And of course, Russia is not doing this out of kindness or anything. Russia wants to make sure that they keep a hold over what's happening in Turkmenistan. Panyer soňky döwür türkmen häkimetleriniň agyr ykdysady çökünlük sebäpli ýurtda höküm sürýän azyk kıtçylygynyň fonunda türkmen kärindiçilerine ýetişdiren önümleriniň uly bölegini Russiýa eksport etmeli boljakdyklary baradaky duýdurşlaryna hem ünsüt çekdi. Which Russia probably doesn't need or at least could get somewhere else. Russiýanyň türkmen önümlerine mätäşligi ýok. Ol bu harytlary başga ýurtlardan hem alyp bilýär. Ýöne Moskwa Türkmenistanyň harytlary üçin bazar döredip Aşgabady ýene özüne garaşly ýagdaýda saklajak bolýar. Bu ýagdaýlarda Türkmenistanyň ilatynyň hasa maşlygy uçurajakdygyny aýdyp bileris. Emma Türkmenistana häzir pul gerek. Şol sebäpli ol harytlaryny eksport etmeli bolýar. Even though we know that the Turkmen people are going hungry, that Turkmenistan will export that because they need money. Dip Panyer nykdy. Bellemeli ýene bir ýagdaý Putiniň 23 aprelde Berdimuhammedowa ýolan hatynda dostluk we hyzmatdaşlyk hakyndaky şertnamanyň Merkezi Aziýa we Hazar tebitinde howpsuzlygy hemde durnuklylygy üçin etmegi maksadyna kybap gelýändigi hem bellenip geçilýär. Emma Berdimuhammedowyň ýolan hatynda bu barada söz açylmaýar.
Merkezi Aziya boýunça bilermen munyň Russiýanyň beýlik döwletleri öz täsirini geçirmek üçin ulanýan hemiski hökümleriniň bir bölegidigine aýdýar. You know, they've always been warning all the countries in Central Asia, but certainly the ones that border Afghanistan about potential instability. Russiýa elmydamyda Merkezi Aziya ýurtlaryny esasan Awganistan bilen serhetleşen döwletleri mümkin durnuksuzlyk bilen gorkuzjak bolýar. Bu ýene-de döwletler öz täsirini geçirmek üçin amal edilýär. Ruslar biz bolmasak siz öýüňizi gorap bilmersiňiz diýen düşünjäni öňe sürýärler. Emma Rus harbylarynyň Ukrainadaky şowtuluklaryny nazarda tutanmazda olaryň Merkezi Aziýany nä derejede gorap biljekdi hem soraglar döredýär. Bularyň ählisi öňden bäri edilip gelinýän beýanatlar emma olar Merkezi Aziýada howatyrlanmalar döretmekde juda täsirli işleýärler. It's old statements, but it works. They've been working well for many years to cause alarm in Central Asia. Diýip Panyer sözüne goşdy. Türkmenistanda aýal gyzlaryň daşky keşfine gödökçülükler barha güýçlenýär. Häkimetler indi bu gödökçülükleri diňe köçelerde, gödöllük salonlarynda, dellikanalarda we ýokary kujaýlarynda däl, eýse döwlet edara kärhanalarynda hem batlandyrýar. Aşgabatdan Lebap we Mary welaýatlaryna ýürüýte barlaw toporlary gelip Türkmenabad şäheriniň mekdeplerine, çağalar baglaryna we saglyk edaralaryna aýlandylar we işgärleriň daşky keşfini barladylar. Mary welaýatynda bolsa büdjet işgärleri bilen ýygnaklar geçirilip, dyrnak içinde tebii gödöllük propagandasy öňe sürülýär. Adatlyk radiosynyň Lebapdaky habarçysynyň maglumatlaryna görä geçen hepde geçirilen bu barlyklarda muallimlerden, terbiýeçilerden we saglyk işgärlerinden diňe milli egin eşikleri ýagny uzun ýakaly köýnekleri geýmek, kellelerine ýaglyk daňmak talap edildi. Mugallimler, terbiýeçiler we saglyk işgärleri sary reňkdäki saçlaryny gara reňke boýamagy hem mejbur edildi. Dyrnagy öskün goşmaçy dyrnak we kirpik daktyran, ýüzüne botoks etdiren mugallimlere, terbiýeçilere we saglyk işgärlerine gysga wagtda şu emeli goýulan dyrnaklary, kirpikleri aýyrtmasa, saçlaryny gara reňke boýamasa, onda olaryň işden boşadyljakdygy duýduruldy. Işgärlere bu zatlary düzetmek üçin bir gün möhlet berildi. Diýip Türkmenabadly muallimleriň biri anonimlik şertinde 25 aprelde gurrun berdi. Lebaply büdjet işgärleri barlyklardan ozal özlerine islendik reňkde egin eşik geýmäge ruhsat berilendigini aýdýarlar. Ýöne barlykçylar gelmeden bir gün öň ýolbaşçylar muallimlara ýaşyl reňkde we terbiýeçilere gök reňkde köýnek onuň üstünden ýeňsiz don geýmegi tapşyrdylar diýip muallim bellidi. Onuň sözlerine görä barlyklardan öň okuwçylaryň dyrnaklary hem barlandy. Olary ýüzlerine kosmetika serişdelerini çalmak gadagyn edildi. Barlyklardan soň mugallimler her gün ýerden gyz okuwçylaryň dyrnaklaryny gözden geçirmek bilen işe başlaýarlar. Olaryň okuw eşikleri hem giň tikilen köýnek bolmaly. Diýip muallim aýtdy. Mundan başga habarçymyz şäheriň dellikanalarına aýal gyzlaryň saçyny gysga, ýagny egrinden kesmegiň gadagyn edilendigini hem habar berýär. Şuňa meňdeş barlyklar Marynyň döwlet edara kärhanalarynda şol sanda tutuş bilim, saglyk we adyk puwdawynda hem geçirilýär. Habarçymyz özüniň döwlet edaralaryna çeşmelerine salgylanyp bu barlyklaryň şu epdäniň ortalaryna çenli dowam etjekdigini aýdýar. Marly büdjet işgärleriniň ençemesiniň aýtmagyna görä barlyklarda edara kärhanalaryň ýerine ýetirýän işleri derňelýär. Bulardan başga da işgärler, hususan da aýal gyzlar bilen ýürüýte ýygnaklar geçirilip, olarda goşadyrnyň içinde edep, ekram, ahlak we türkmen däpleri barada gurrun edilýär. Bu ýygnaklara merkezden gelen barlykçylaryň käbiri gatnaşyp, ahlaklylyk barada wagyz nesihat edýärler. Şeýlede olarda köpçülüklerin çäreleri gatnaşan enelerin käbirleri çykyş etdirilýär. Olar goşadyrnyň içinde köni döwürde ýaşlaryň ahlagynyň nähili bolandygy barada gurrun berip, aýal gyzlary şolary meňdemäge çagyrýarlar. Gelin gyzlaryň tebii gözellikleri barada gurrun berýärler. Umuman aýdanyňda tebii gözellük propagandasy öňe sürülýär diýip marly büdjet işgäri aýtdy. Onuň sözlerine görä ýygynyň dowamında gyzlaryň ýüzlerine kosmetika serişdelerini çalyp, goşmaça kirpik we dyrnak oturdup, saçlaryny sallap, köçä çykmagy tanqytlanyp, bular goşadyrnyň içinde edep terbiýe gelişmejek zatlar hökmünde görkezilýär. Barlykçylar ýokarda agdalan gözellik usullarynyň okuwçylary we çağalary ýoldan çykarýandygyny aýdýarlar. Olar muallimlere bu barada enatalar bilen düşündürüş işlerini geçirmeyi hem talap etdiler diýip muallim belledi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lebabyň we Marynyň häkimliklerinden şol sanda yerli bilim we saglyk bölümlerinden goşma
goşmaça maglumat ya kommentari alyp bilmedi. Şeýle-de paýtagtdan gelen barlykçylaryň haýsy idaranyň wekillerdigini hem anyklap bolmady. Türkmen häkimetleri aýalgylaryň daşky keşfine gödegçilikleri mundan 2 hepde ozal güýçlendirip başlady. Ýurtda ilk saç renklemek, saç kesmek, manikür, botoks we depilasiýa ýaly kosmetika hyzmatlara gadagynlyk ýerizildi. Soňra raýatlaryň egin eşiklerine değişli talaplar hem has güýçlendi. Bular barada habarçylarymyz 11 aprelden bäri Mardan, Balkandan, Lewapdan we Aşgabatdan habar berdiler. Türkmen häkimetleri bu gadagynçylyklar barada resmi çykyş etmeýärler. Adatça bolşýaly bu barada resmi metbuat hem dymýar. Ýöne häkimetleriň bu çäreleri täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň işe girişmeginiň we ýurdun içeri işler ministrliginiň başlygynyň çalşylmagynyň ýa gabat geldi. Adatlyň habarçylarynyň maglumatyna görä köpler häkimetlerin häzirki çärelerini ýurdun täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň konservativ garaýşlary bilen baglanşdyrýarlar. Bu aralykda marda habarçylarymyz bu gadagynlyklaryň ýurtda ýaşaýan beýleki milletleriň wekillerine de, şol sanda ruslary, ermenilere, özbeklere we gazaklary hem belli bir derejede täsir ýetirýändigini habar berýär. Ol gadagynlyklar netijesinde botoks edýän goşmaça dyrnak we kirpik dakýan gözellik salonlarynyň ýapylandygy sebäpli ýurtdaky beýleki milletleriň wekilleriniň bu hyzmatlardan peýdalanyp bilmeýändigini aýdýar.